Abazku. Balhan gemi durulğusu. Aydım aytmağına da bezedin hani. Oy aytdan Cemil'ler ol. Aydım aydıp binisini yatır yanına. Geçti. Aydımcık aydiyan. Aydıp bolan olsan yazıp başla. Näme yazmaly? Näme yazmaly onu özüň gowulýansyn. Men ýazanam siz alýaňyza. Görleme. Ýoksam iniň bilen hoşlaşmaly bolsa. Ýok. Men ýazan. Ýazjak. Getirin kitaplary. Ýazyp başla derrew. Atamyň gämide gark bolşy düýşüme giripdir. O görünýüşüm aňymda gaýtaranýar. Durmuş deňiz, men bir yelkensiz gaýyk. Çaýkaýa tolkuny, garaýa halaýyk. Çykjakmy men, gark boljakmy ummana. Ah nädeýin, bolup galy gumana. Ýerini nämeden başlamaly? Aýralygyň derdiniň bolarmy ka dowasy? Her kimse aşyk bolsa, ölmek onuň rowasy. Magşar güni Hudaýdyr, aşyklaryň güwäsi. Men ýarymyň köýünni, bollum onuň gedasy. Ýarymy görmän ölsem, gallym arman içinde. Terwoza şiweli, käkilik nagyşly, tuğun guş timarly, tarlaň bakymly. Bağlanyban çyksaň, şiddeyi gulzar, husnuň hyýalaty, älemli ağlar, aşyk aýdyr, ey dillar. Gözelçiler gelýär! Magşar güni Hudaýdan aýdylanlar güwäsi. Men Yine de sen mi? Näme adamlar güýmäp ýörsiň? Derrewelinden yazgylaryny alyň da olarma getirin. Bor hojaýyn. Ey, näme kalp dursun? Gümüň çekşerden. Näme agzyňyzy öldüp dursunuz? An sizem dağan şerden, uğran şutaýdan. Ýoksam endil gözüňizi kırmanyna çüýürgen. Benim torbamı değil. Benim torbamı. Berseňiz Benim torbamı değil. Beriň diýe. Hani ýigitler, uğranyň. Hani oğlum torbasyn maňa ber. Howa. Ähli zatlar göz açyp ýumas salymyň içinde bolup geçdi. Men ara salman goşlamyň ýygynyň bardym. Diňle sen söwdüň waspyň eýläýin. Men dersiň açylmaz bir güle söwdüm. O ýerde kimdir beriniň men şygyрлap okuýanyny görüp saklandım. Şeýda bilbili getir, dile söwdüm. Täze aýsyn, dogdaň asman pelekden. Jemalyň keçilmez hüýrü melekden. Atlas köýnüň atdyň bilekden. Kümüş gibi parlar, gola söwdüm. Ey Tanrym, hany bu oglan? Sen şagyryet dünýäsine durqun bilen özüňi bagş edipsiň. Bu meni begenlerýär. Ol gezip ýören ýykmanlaň şagyrlarynyň saňa beýle täsir etjegini men nirden bileýin? Men oglany görmeli. Eşdiýäňmi? Maňa oglany görköz. Sen onuň ýazarlaryny arkaýyn köşk emellarlarynyň arasynda okap bilersiň. Sen geleniň gowy boldy. Ýöne iniňi näme üçin gapyda goýup gaýdypsyň? Soň bolsa meni inim bilen Kadyň ýanyna getirdiler. Şu aýdannamdan başga zatlar ýadyma düşmeýär. Kadaga, men ýazgylarym beriň. Siz o ýerde aşyk bilen bagly şygyrlardan başga hiç tat tapmarsyňyz. Lal bolgujuk. Sana özüňden ullar gürläne dymmany öwretmedilermi? Wagtymjakla, ýöne mene şo şygyrlamdan başga hiç tat ýok. Sen ýazgylaryny başga da uratdym. Näme diýser netijeden şo ýerde işlersiň. Ondan sen
adamdan arasına barıp qadalaydyp qadanca diýmişini beşdim. Bu dogrymy? Qadaga, men hiç kime päs gelbermedim. Balıkçylaryň diň jalan wagtlar ýanlaryna barardım. O kanım üçin ýsa soramadım. Bir döwüm çörek salar alardım. Başga bir üýtgeşik eden işim ýadyma düşenok. Qadaga, bu ýazgylaryny alman gitmejegime diýe. Buňa jeza bermesek bolmaýar. Sen gowsa git. Birden men gaharym geläýmesin. Ýogsa men seni zindanda şüýrederim. Qadaga şunu bilip goýun. Men şygyrlanmalman hiç ýaňada gitmen. Men ýazgylan beriň. Munakidini de gowja ýenjiň. Han düşeňme. Häzir men sana ýazgylaryny berer. Hani geçerim gari. İtoğlu, yazgıyım deyip yüreğe düştün sen. Häzir ceza berersi bolýyn. Ondan yazgı ýadyma düşmedi. Maňa ýazgylan beriň. Men ýazgylanmalman hiç ýaňada gitmen. Digmen bizi, boşadın ağamy. Ol size nämetdi? Horlaman dağını, beraň dağamy. Oglana diýmän. Onu boşadym. Goýol öz erkine gitsin. Oň şygyrlarynyň daşy öwürmegi islämok. Men oň erkin ýazmagyny isleýän. Beriň, ýazgylanmy. Hani gelberek. Şu töwerekde görnäýsen üllüň. Düşdünmi? Garaň saýlanşýardan. Bizini näme der? Bilmedim. Ýazgylanmalmasam bolmaz. Cemil. Eşitdiňmi? Ýok, men İsa'dan sizini eşitema. Kimdir birmen çağırýar. O meňe adym tutýar. Olar seni urdular, şondan balanlar. Ýokla. Cemil, O ses şu tarapdan gelýär. gelýär. Dogry şu tarapdan gelýär. Ýör, gideli. Indi bar ýadyma düşdi. Men bilbil goýa çağırdy. Sen budaklary ýatlanmadan has goý. Onu bu ardy bir de taýdyp ber. Kim ol bilil goýa? Bilbil goýa kuş. Gyýz bolup men gözüme görünýär. Näme? Gyýd bolup görünýär? Boljak atmydyr bu? Sen o kuşun qıyda urilişini gözüm bile gördün mü? Ol özüniň bilbil goýadygyny aýtdy. Soň ruh ýal bolup gözüme görünýär. İnnem ruh bolmy? Atam fakirin bilbilgoya barada kitapda kap beren ýadyma düşýär. Kapada reň zernigar kuş şeýle bir saýlady. Zemin nala geldi. Başka bir kitapda bu usul täsirli bar diýilipdir. Bilil goýa ähli janlarla aňly urnuşmak başarýarmyş. Ol şeýdip olar bilen görüşýärmyş. İnsanlardan duşanny olara täsir gurulary aýdyp berýärmyş. Saýranny adamlar huşuny ýitirýärmyş. Ol isläm zadynyň keşfini öňe görkezmek başarýarmyş. Oglanyň aýdanyň jany bar bolaýmasyn? Sen onu maňa tapyp ber. Cemil, o buradan arwakçana ses verse näme? Düşün Celil. Biz bir sergezana. Ýitirýän zadymyz näme? Ýör gideli. Cemil, Cemil, geliver, berdimi? Hani berken. Näme bu ýerde sümsüni aýlanyp berdiň? Bar git de ýerinde bol. Bolýar hoçaň. Celil, sen şu ýerde gal. Maňa göz gulak gorsun.
Kim ma berdi? Kim men çağırdy? Bu men, Bilbilgoýa. Bilbilgoýa? Sen meni ýalňyşyp çağıran bolaymy? Saňa menden näme gerekdi? Sen men üçin rowaýata meňdeş hakykaty ýazmagy dileýän. Näme üçin men? Sen pek ýüregi meni öz tutan maksadyma ýetiren. Yeri, maňa kömek edermi? Ýadarmy? Muň üçin men sen sylaňy ýetirerim. Muň ýaly bolsa elbetde ýazarym. Hany maňa görünme. Näme üçin gizlenýär? Sen sahyr bolaymy? Sesin uzakdan eşdilýär. Meni görsen gorkaýmy birden? Sen şeýle gorkunçmy? Jadygoýlukda saňa taý tapylmasa gerek. Häzir sen kimiň sypatynda? Ýokla. Ýöne men sen gözüňe nähil görünmeli. Men häzir gyý sypatda. Gyý bolup görünjekmi? Elbetde bolar. Bolman näme? Sen täsin rowaýatyň ýazmany men taýyn. Men ähli zatlar bolşýar kabul etdim. Bilbilgoýan aýdan sözlerini hiç bir howpun ýokdugyny düşündim. Şoň üçin men oňa öz weparlygym, tabiinligim bilen razydygymy aýtdym. Cemil, bu ýören gyssaly, bir de howlukmak gerek. Onda näme Cemil? Başlaýar. Men saňa bu täsin wakany gürrüň berýin. Rawular anda rowaýat kılarlar kim? Hasrawşa diýen bir padşa bolupdyr. Ol öz perzendiniň ýoklugyndan gamyn bolup, hasrat çekipdir. Öz köşkünden çykyp, gejejek hüjrede ýalňyz ýaşapdyr. Hürlükka hemra. Ey Tanrym, özüň edip ber. Assalamu aleykum hökümdar. Mertebeňiz belent bolsun. Ihtiýar edin. Yer bu näme bolýar? Ýa-da meniň aklym çaşyp başladym kawy. Sen näme üçin geldin? Günämetim hökümdar. Gelmän bilmedim. Ýüregiňize teselli berýän idim. Teselli beren bolsaň, iňjenen bolsaň, uğraş ýerden. Rahatlanın hökümdar, rahatlanın. Allah Tağalan merhemetinden beýdip ýüze vurmak bolmaz. Künniyene 18 000 elem yaradan Allah Tağalan ýanyna size bir zurriyat bermek kynçylyk bolmaz ahiri. Elbetde kynçylyk bolmaz. Hananny zurriyat direde. Ertir günü soýmadyň. Öýlen günü soýmaz diýilen nakly esmänmidin sen? On ýaly erwet gaýgyly pikirleri ýüregiňizden ýok edin hökümdar. Ýoksa ýugurdy agdalalyk eýler, garankylyk gaply hawalar. Inni men döwür-döwranymy etdi. Beýdime şah alem. Maňa diňe ýalňyzlyk galdy. Aýdýanyňyz näme şah alem? Siz ýalňyz dälsiňiz. Inni meniň adama gözüm düşmedi ýaly. Ähli zady taşlap ümdüzüne dağ derere başmanyp çykyp giderin. Sabır taqaty orun berseňiz, hemme zat gül ýaly bolar hökümdarym. Taqat edin. Sen meniň gopaly gözlerim Kasım. Meni perdetizlik örteýe. Inni meni hiç kim saklap bilmez. Onu benim ýanyňyz bilen alyp gidin hökümdar. Meni berde goýmaň. Şu tarapdan bir ses gelýän ýaly. Mene hiç da deştemok. Hani yer göreli.
Han getir torwaňy. Barlap nämetçi. Durmaň, ýöne berim. Ben onuňam göreýin. Al görseň, al. Sen mol, özüm gowy bilen. Berde bir bitmiş zat yok ahire. Han onam getir berik. Hani çaltırak ol. Siz hemmelerim şehit barlayanız mı? Hava hemmelerim şehit barlayaz. Siz bir işleri kimin buyruğunu ediyorsunuz? Bu işler sultanın buyruğuyla edilýär, sultanın. Başka näme soraňa? Geçani. Sen kän sorak berýän, göterilýär ýerden. Näme dursun, gel goşuň görköz. Hani bäri gelin. Yer näme işitirýäňiz? Men aýdyşym ýaly edýärmi? Goňja barlaň. Biriniň gözünden talaýmak eşitýäňizmi? Agşama men ýanyma gelersiňiz. Bärde de hemişe gödekçi bolsun. Leppi hojuy. Uran. Ey Tanrım! Sen bana bir edenli, akıllı başlı bir perzent ber. Yoksa men ömrüm yele savurulup, duansız alacak. Yüreğe versek bolmaz mı hükümdarım? Berde eğlenirlik. Bu bolyan rahatlara mene aklım hayrandır. Hey bolcak rahat mıdır şu? Hey, iç çıkarga almış. Ağır ağırlıklamıda mı alıp kalırlar? Bu talançılık bolyar ağır. Men o kezzap hükman taparın. Onu bilecek bolsak, İzmit'e dolunmalı bolyar. İdaha dolunaymış. Yani menin dersini samındık derim. Şah elem. Siz kahır kadar yüreğinizden yok edip, hükmürvanlık işin doğam etseniz bolmuyor mu? Vakın hama akşaruni, bu zatlar varadı hasama sorulur. Ver koysanay. Hükümdar, kudreti güçlü Allah Teala hasap sorulsa niyeme cevap verirsiniz. Ana şunu özünüzü neye aklasınızdan peydası olmaz. Bu nimetin hükümdar, yönü, üyün taşlap, dağ derelerde silpep görmek sağları gelişmez. Siz bana doğru düşünün hükümdar. Allah'ın benneleri sizin adil hükümdarlığınızı asude yaşayanlarlar. Gürlüye deymem hükümdar. Peygamberleri alkış edin. Yetim yesirleri, köp sağalı garip kasarları, ağaçları doyurun. Rayetlerinize adillik görkezin hükümdarım. Belki şunu Allah Teala sizi yalkar. Beset! Sen men kahar kazanma kalmayacak olsan kutar gurrun mu? Bu nimetin şah halim. Görev olur. Bedevleri ürküyaydık golü. Bir tövürüge adam ayağı basmayan mı orçunu? Yaktıcakan penateri. Bu dağ derelerine sizin şah adamınız düştü. İnhan nesip olsa bir derelerin ırskalı hasam artar.
Esselamu aleyküm Şah Alem. Wa aleykümselam. Allah Teala ömrünüzü uzak etsin. Sizin geleceğinizi öňden bilýärdim. Gelin geçin. Salamu aleyküm. Atu bar mallan birini soy. Aha. Mihmanlara hezde tormat etmeli. Bar hani. Bolya. Esselamu Wa aleyküm. aleykümselam. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Geç verin. Şah Alem. Sizin sağlığınız dilep hemmemiz dua dilek edip oturundur. Geçin Şah Alem. Hükümdar näme saklanýar? Hızraw. Näme boldy? Size näme bolýar hükümdar? Bizim köşkden çıkıp gaýtjagmady. Hükümdar bilen diňe men bilýärdim. Siz nädip bizim geljeğimizi öňünden bildiňiz, he? Näme adamýaňyz? Gürleň hani? Sava yeli öwtüp bulagmyzy käm ahal çağışşak ya. Uzakda dağ yerler üýçüye. Şo yerler bizim üstümizden aýlanyp geçer. Sen ho. Nämeler samryan, he? Nämeler samryan diýen? Boljak datmydyr şu? Taňryň gudraty güýçlüdir. Men size şunu aýdaýyn. Bir ýagty ışık sizin hem kalbinize gornuşor. Siz bunu hükman duyorsunuz. Hovul bela. Üstümüzden soğul bela. Tüh. Bela gider gün bolar. Sava yeli öňsür. Gelir işin bitirer. Hakkın emrini getirer. Sığınığın şoňa zarla. Goýmasyn seni harla. Hürlük gajan. Sava yerini kowalamany bisit. Birden Taňryň gadabyna galaýmaly. Göwnüme bolmasa ol adam bizi görýän ýaly. Hawa, o bizi görýär. Hani bolun bu yerden çaltyrak gideli. Hürlük gajan. Hey Tanrym. Teňe diýenim näme? Barma oň ýanyna, barma. Gideli. Hürlük gajan. Biset kıydым, gidelim. Hürlükü, sana diýen kıydым, gidelim mi? Sana ne köp baraşmal bolýasyn. Kesirlini etmede, gidelim mi? Sen koca, men kanımı kızdırma. Söyleyecek bolsaň doğru söyle. Yoksa edil dilin kesip taşlar. Haçanna sava yerleri öksönny, özünün mulayimligi bilen tapawutlanýar. Olenni öýle namazyny şenli hüjreden gitmeýe. Aramyzda bolar. Sen ho, berde nämeler samrap bolsun, he? Hani yelwamy? Yelwamy diýen. Sabırlı bol mihman. Hemme zat Allah Teala baglylar. Hızraw. Sana üç oğul bilen bir gıyt berýär. Ýöne üç oğlum juwanlyga ýetenne kadalary dolar.
Yok. Yok. Alacak bolsam berme Tanrym. Yok. Yok, berjek bolsam alma. Alacak bolsam berme. Yok, yok. Sana 3 oğul bilen bir gıyız berýär. Ýöne 3 oğlum juwanlyga ýeten kadalary da. Ey Tanrym. Alacak bolsaň näme berýär? Şahelim, köşeşin. Köşeşin şahelim. Haşanna gaýgam. Kalbyny basmarlana adam öz takdirine kail bolup öwlelere sögen ya. Şahelim, siz ýagşy bilip gelipsiňiz. Ykballarymyzyň ters gelen mahaly biz öýügdarlarymyz taşlap bu dünýäde deýin olsa sergedançylyk etmäge mejbur bolýar. Berme. Bari düşnükli barına ağnım. Köşe taraf. İyi de dolanıyor. Şey delin şahelim, delin. Bilbil goýa. Men senen beýle zatlar isternip oýuma da gelmänni. Sen nirde? Näme düşündimýän? Bilbil goýa, sen nirde? Cemil, bu yere gelýärler. Çap bol, gysdan gizlen. Kimden gizlenmeli? Bol, olar beri gelýärler Cemil. Cemil, olar seni göreýmediler. Gizlen Cemil. Olar sanlyk getiripdirler. Hawa, näme diýersiň? Muň içinde näme maka? Bilip bolsady. Cemil, sana altın kumuş gerek. Yok, maňa baýlyk gerekkä. Onda sana näme gerek? Şu sannyň sırly bolşýaly, seňem rowayatyň soňuny bilesim gelýär. Sannyň içinde näme barlygyny bilmek üçin ilk oňa diň salmaly. Sen näme hakda oýlanýan? Men sen hakda oýlanýan. Yok. Sana men hakda oýlanmak bolmaýar. Men sen barada ähli zatlar bilesim gelýär. Sen kim? Näme üçin men sana duşdum? Sen aýratyn saýlanan. Men sana ähli zady ahyryna çelli gurrun bermeli. Bolýa, onna ýydan dowam edýär. Hysrawşa Tanrynyň 3 oğullyň bir gyzerýäni eşitipdir. Hawa, onna ýydan dowam edel Cemil. Hysrawşa ýurduna dolanyp gelip ulay ýaryndan bolan oğlunyň adyna diýer, beýlekisine Hurşit goýýar. Kiçi ýaryndan bolan oğlunyň adyna Hemra, gyýdyna Güljemile goýýar. Aradan köp ýyl geçýär. Hysrawşa oğullaryny söwda etdirmek üçin çyn maçyna uğradýar. Çyn maçyn. O yerde Hurşit, diýer, söwda bilen başagay bolýarlar. Hemra çyn maçynyň garyp karalaryna ähli zadyny paýlaýar. Sabırlyrak bolun. Men sizi aç galdyrman. Sabır edin. Galla hemmäňize ýeter. Davut, Hurşit'i görmedin mi? Ova gördüm, içeride olmalı. O değil mi? Kasım, yükleri bir yere cemlemeli vay. Aytdım, arkayım ola. Bolya, gözler sana. Ahmet,
Emran yer. Yüklüň ýanynadyr. Yüklüň ýanyna? Owa şo ýerde bolma. Şo ýerde. Ýene garyplar daşyna ýanyýan garaýdy. Hurşit. Sana näme bolýar? Hurşit näme boldy? Aýtany. Näme lalaşdyňmy? Ha? Aýt. Sen men gorkudan iç çygar galmyş. Bolgurly. Näme boldy? Diýler. Sen adamdan meň üstümden ulýarlar. Kim sen üstünden ulýar? Aýt dersine samanly kayın. Bolgurly. Kim ol? Men ählidady bilmeli. Olar maňa ýart kelle diýerler. Näme? Kim aýdy onu sana? Sen onu maňa görkezerdiň, Hurşit. Olar diňe sen diňlerler. Men hiç kim diňlänok. Beýberhan, kerwenden ýüküňiz düşürildi. Indi siziň geleriňize garaşýar. Hasan. Sen näme üçin diňe diýberiň ýüklerini düşürilenini aýtýaň? O ýerde meňe ýüklen bara. Doğrudanam Hasan. Sen näme üçin Hurşit ganyň ýüklerini düşürilenini aýtmaýaň? Toğly. Özüm kim hasap edýär? Men inimatda karyaly kim bolupsyňyz siz deýýuslar? Ne sana? Men senin paryňyň merkini berer. Ne sana? Al. Sana näme bolýar, Ziberhan? Ahmet, Barkerwennäkiniň baryny aýt. Maňa ýüzlenmeden Hurşit gany ýüzlendirler. Ýoksa men olaň baryny jedarlandyrar. Taýyn wezir, çağırdyňmy? Owa Emra. Men sen çağırdım. Näme boldy? Indi men sana buğday berebiljekler. Bestir paýlar bildim. Aydandan doğrudur. Ýöne janynyň iýmit bilen saklanýanlar. Bu benneler açlykdan gyrylyp gutorjaklar. Yerini sen näme etmekçi bolýan? Bu bolup geçýän zatlar barada atama ýazmak. Sen gat dogry edýän, Emra. Şamyz bile habarlaşman, öz başlagy işedi bilmersen. Sen ho, onsuzam şöwda etmek üçin getirilen buğdaýyň ýarsynyň bowragyny şu gördüm garyplaryna paýlap çykdyň ahry. Ýa netije barmy? Maslahatly biçilen dogan gysga bolmaz diýipdirler. Sen atyňy ýeke çapjak bolma. Gaty dogry aýdýar, Emra. Sen ataňdan geljek hawara garaş, oğlum. Bilseňiz, garaşmaklykdan elkenç zat ýokdur. Hiç zat etmän garaşmaklyk bu ödüňde bar bolan inamyň alýa. Men gowsy bu bendileri alyp öz ýurduma dolanaýyn. Atam bolsa o ýerde öz jogabymy bererim. Ey Tanrym. Men kellem agyrýar. Ziber kömek et oğlum. Inni çydap bilemem. Ay kellem. Ay kellem. Ey Tanrym. Hurşit. Anturany. Dur. Ziber. Ýağmur goja gelip. Sen maňa beriň wadiýdi. Men ona bergim ýok diýen. O maňa gitmäken bergiň berkip diýdi. Kim ol? Bilemem. Ol şu ýerde. Men onu duýan. Ol şu ýerde bolmaly. Hany Hurşit, köşeş. Ay kellem. Şahadalar estin, blok koyun. Kim var bu ýerde? Emra alypdyr. O gallasyny garyplara paýlaýar. Näme urlaýaňyz haýýarlar? Dogry sözläň ýoksa başyňyz alaryn. Hot öz gözüm bilen gördüm. Ağaçlar doyurjakmy? Howa. Barça adyny elinden alýarlar. Ýüzi garyçy gör sizi. Masxar etsek o sizi. Öňüne alyň. Hemran bolşuna hayran alýarlar. Gümüňiz çekin. Ýok bolun. Gidin de Hemran ýanyna bolun. Näme ýetgeşmek bolsa aýdarsyňyz. Hemran akly çaşypdyr. Gowda aşal. Goý çaşdyn. Bideti gerek şoda. Hemmelen läligi. Garnak çocugy. Ey Tanrym. Hemran niýeti näme? Bilip bolsady. Hemra kimmisin? Sümükli. O bize karşı ýaly. Goý eden etsin.
Görülgany. Men ona edenini etdirin. Gözüň aýdyň inim. Görýän bolyn seni özüňe gelipsiň öýdýän. Ýörani biraz garwanaly. Arrabat. Ey dünýäni yaradan Perwerdigarim. Yüz tuttum, yalvardım, eşittin zarım. Begendirdin, berdin mağa üç oğul. Dumlu duşa sallım, davara dovul. Kolladın, begendirdin. Arman albay bulap, alladın. Perzentlerim ölendir. Guman yok. Konça güller solandır. Kim var? Dädejan bu men. Ha balam. Bir Cemile sen midin kuzuyum? Dädejan. Ne molly? Näme ağlayan? Ağlama koy. Yüreğimi dağlayan. Kim seni ıncıttı bitirmeyen emrin? Ağıda geçiryen gülkünün ömrün. Ya da menin öğünün ağlımı. Aysana Dädemjan, havar geldi mi? Ağlamak kuzuyum. Derdim ağır, kızıp qoğurup bar ya. Bu bir ulu apat. Dädejan, ne molly? O ne apat? Men hayran balam. Hazinam var. Malımam. Gatı bir koca da del. Pessel halımam. Emma çok aladam var balam. Yok cana rahat. Pıssıpıcurlukken yok illa rahat. Ağımdan gitmeye berýän bir sowal. Kime galar şalyk? Kime galar taht? Dädejan, iş emellarlar halka talan salyamış. Ağaçların ağzından aşın alyamış. Hemrajan yeläýse beýle bolmazdy. Wezirler dädemi allu salmazdy. Kim biçin ol meni allu salyp biljek? Sözlegül Cemile. Kim ol? Dädejan, bir garybyň görülüpdir işi. Seni allap salypdyrlar zyndana. Goý ber diýip arz etýän men Dädemjana. Kıydım Cemile. Sen aklın çarşıptır. Yok yok Dädejan. Nähak töhmet düşüpdir. Var. Eneň ýanyna. Täze tagta eýwajak şu çağa. Ah dönümle men palak yumurtqa pışwaga. Hükümdar, Gülcemileň aýdanlar barada oýlandy. Şol pursat köp ýyllar mundan öň geçelgede adamlaryň goşlaryny barladyp eziýet çekdiren nökörbaşy oň gözeňine geldi. Özüniň şu çakaçelli, şol nökörbaşyny ýatlamanyna gahary eldi. Ana dur, batnama. Atebew, sen men çağırdyňmy?
Näme boldy? Sen it oğlu. Geçelgelerde adamlan koyup ilat talayanmı? Bu etmişin üçün sen cezanı çekerdin. Men sen deriğini samanlı karın. Bir yerde men günahım yok. Men Ahmet Oyder'in taşlarını onu berca ettim. Sen yalan sözleyen. Ahmet'in köşkte yokluğundan peydalanacak bolyan. O bana geçelgelere adam oy, yüklerinden bağırı deyip taşırdı. Inni seni hiç tat halat etmez. Men hut ödüm sen başına alarım. Aho, men hiç günahım yok. Bana ananayın. Men berde günahım yok. Gep köpöldüp durman gerek yok. Sana geçirimlik bolmaz. Dıyda çök. Melğun. Bana hak töhmet bol ya. Öldürmen beni. Men hiç günahım yok. Öldürmen. Atabey. Degme, koy gitsin. Melen tek bu zatları anık göz yetirerim. Gümün çek. Gözüme görünme. Koyverin onu. Emra! Emra! Neredesin? Emra, sen bergin var. Bergini berip gitmeden bolmaz. Men hiç kime bergim yok. Kim ma bu yerde? Sen peymanın doldu. Men sen ýygyňdan geldim. Men peymanım da oldu. Men peymanım dolanmazsa gitjek yerim bolmaz. Ýöne men ýanym bilen getiren adamlarmy diýensem maňa ruhsat beriň. Emra! Allah'ın fermanı söyle. Amanadan mani. Emra! Onna Neredesin? maňa olar bilen hoşlaşmana biraz wagt beriň. Emra Hasan! Kasım müdür, bu sen mi? Sana näme boldy Emra Hasan? Gideli. Adamlar, gelin himmeňiz bäri. Adamlar, men peymanam dolan eken. Inni menden razy bolun. Men siz bilen hoşlaşyp, o dünýäge gitmeli bolýan. Hemradan beýle söz eşitip, halk geň galyp, üstlerine gum soğurup, ağlaşyp, eňreşip başlaýarlar. Biz janymyzy Hemra üçin berýär. Hemraň deregine men janym al, Hemra degme. Eger ol biziň aramyzda bolmasa, kimimize howslar çykar. Taňry hak üçin Hemra degme, men janym al. Edrail, Hemrany goýup, halkyň janyny almany hedirlenýär. Emma atasynyň janyny alaýyn diýse, men janym al. Oğlunyň janyny alma. Oğlunyň janyny alaýyn diýse, oğlum goý. Men janym al. Ölenlerini gözüm görmesin diýär. Ineme diýme, biziň janyny al. Gyýlan janyny alaýyn diýse, gyýlanma goý. Men janym al. Ölenlerini gözüm görmesin diýip, zarynlaşyp, ağlaşyp başlaýarlar. Yer sen näme hakda oýlanýan? Adamlar çekken jebir jepalaryna kaýyl bolup öz ejizligini görýärler. Onu soň dünýäň humardygyna, boş hyýallygyna göz ýetirýärler.
Şonda olan yürek günçatına hiç kaçan hadan el değmedi. Hemişe öz terliğini saklaman devam eder. Hawa. Yaşamak devam ederler. Bu Tanrı'nın kudreti. Yüreklerin iyisi Allah Tağaladır. Halkın ahın alasını görüp, yukarıdan rihim şepağa dinleriye. Asmandan bir oğaz eşdiliye. Onu Hemra bilen on doğanlarına uzak ömrün verilenli gaydiliye. Bunu eşitip, halk şatlanya. Yönü, bu şatlık uzak vakt devam etmeye. Açlık başlaya. Halk ecir çekke. Hemra olar halat etmek için doğanlarının yanına galla soğramağa var ya. Ey ağalar, bu halayık aşıktan kırılıp utaracak. Maňa sizin kömeğiniz gerek. Hawa. Millet ejirlaryny çeke. Olary himayet gerek. Bir soğa iş edelim. Olary qırgına vermeli. Qallalarymyzdan olara da dadyralyn. Qallaňyzdan ne? Sen öz qallaňdan bir mahallinden. Sen ne qalla yok. Bizim qallamyz bolsa ýadyňdan çykar. Sen hiç dadın yok. Sen bar dadın şu gariplara paylap çıktın. Han sen özüňe bir seret. Şu gariplerden tapawdyň urwam sen? Senin şu garipler ýal bolla ýylyňy serdeg ediber. On soňam biz bir ýere soğa işe dellibe gelmedik. Sen goşulma Ahmet. Men ähli zadyň adalatly çödülmegini isleýän. Yeri gelenini aýtsak, bugün mahalla aşlygynyň ölüp barýa. Ýöne Hemran hatyrasyny saklap, siziň ýüküňize degmeýärler. Sen mol güçük. Dağı men ýüküme talan salyp biljek bolýarlar ammamy. Ağzın aňy bolmaz diýipdirler. Entegem Hemra üçin saklanyp durlar. Ýogsa olar ölmejek bolup her zat etmekler mümkin. Sere sap bolun. Seýdata dogry aýdy. Açlykdan aňydan adamlar kimin bogdoý diýip sorap durmazlar. Biz sere sap bolmalylar. Siz sere sap bolun. Men gorugyny körlem bar. Sen ne körlem? Aja adamlyk öňünde hiç tadym edebilmez. Lan ol Kasım. Dymyň. Ähli zady özümiz çöders. Hemra. Dädemiz bize söwda işini bitirikkenin diýipdi ýadyňdamy? Ya sen şaň sözüne garşy çykýanmy? Ene şoňa men hiç düşünüp bilmeýän. Şaň sözüne garşy çykjaňyz barmy? Barmy? Besirinni. Özüň oýnadyp bildiň. Bu gedaýlar ýydyňa tirkap nire alyp barýan? O sen işiň däl. Dädeme özüm jogap bererin. Ağalar, gelin söwda edelim. Torbasyna bir däne bolmadyň söwdasy bolarmy? Şon nisene. Menne Gülcemileň ören iki san şam çıragy bar. Olar siz gowulýaňyz. Goýalar sizinki bolsun. Onu näme? Oňşan bolsaňyz kerwen ýük bilen hemran bolar. Vah, Abdülmecid, doğanım. Kasım, sen mi? Şükür sana gözüm düştü. Hani, Seydata, gelin bilen bir görüş. Oğlanlar Bağdat'ın görüp alıp kaydıptırlar. Hiçim görmedi değil mi? Yok, görmediler. Bolya. Hanıman eripsin gözüm aydı. Sağ ol. Sen näme üçin meni beýdip alad edip görsün? Ýaşymam bir sene barıpdyr. Nir dölemden. Abul Kasım. Vay diýen meselede Allah şahyatdyr. Seni gözlümiz germala näler. Ey Tanrym, görmän ölün bolsam armanly giderdim. Hökümdardan günän geçmeň sorar. Sen beýdip özüňi adara goýma. Gerek gel. Kerbolmaş gerek gel. Han bäri gel. Hiçim görmedi. Yok, görmediler. Getiren adamlar katanamdar adamlar. Ondan arkaýyn bolaýyn. Sen kelläň bilen jogap berersiň. Men ýene gelerim, bolýarmy? Aýdyşky diýal ederim. Kim var bu yerde? Kim bolarsyň sen? Men şolçulum sen kerwen oğrunça götürileni aýtdylar. Men bäri gelmek islemedim. Meni bu ýere getirdiler. Kim seni bu ýere getirdi? Kime gerek bolup sen bu ýere geldin? Orkma.
Doğruyu aytsaň saňa iştat bolmaz. Men hiç iştatdan gorkamak. Gorkmasaň gowda. Men hemme zatdan habarmadyr. Sen bu ýere Kasym weziriň alyp gelenini men bilýän. O seni näme niýet bilen bu ýere götürdi? Bilemek. Bar gitdi özünden soray. Elbetde soraryn. Sebäbi bu maňa gyzykly. Maňa gyzykly bolan zatlaryň hemmesi bilinmeli. Belki bu barada özüň aýdarsyň. Dymýanmy? Dymma. Men sen ýallara nähil jeza berýänimi sen bilýänmi? Bilýän, senden ýaxşylykdan başga hemme dada garaşaýmaly. Ýöne sen meni gorkutjak bolma. Men sana hiç dada aýtman. Beýle bolsa sen öz jezaňy çekmeli bolarsyň. Hemra, nerede sen oğlum? Men bärde Seýdata. Gel hani. Bir düşünüşmezlige bolup dur oğlum. Seýdata näme boldy? Toğra bolardy. Bu ýerde näme bolýar? Eýgilik midir? Eýgilik näme işletin? Bizim barymyz hop atsyna. Goý näme bolýanyny Kasym weziriň öýde aýdyp bersin. Sen menden näme işitmekliýäňiz? Hakykaty. Sen bir de ähli zady bolşýaly edip aýdyp berersiň. Sen musapir sıran bolma. Men ähli zatdan habarly. Owar garakçyny kerwany gizläp saklaýa. Kerwene her kim goşulyp biler. Onu gizlemek näme gerek? Berekella. Menem şonu aýtjak bolýanlar. Ýeronsaň, ol adamyň kimdigini bilip bildiňizmi? Eşdişime görä gaçyk dönük. Seweşde goşuny garymyň eline berdir. Oň buýrugy hökman ölüm bolar. Kasym wezir, bu aýdylýanlar dogrymy? Bolgurly çygargarmyş. Yoksam içinden hancarım geçirýär. Köşeş. Qassanma. Sen onu öldürsen, biz hiç daha bilip bilmez. Sınıma aýtsam, men şu adama ananmaýan. Goýun kimdigini Kasym weziriň öýde biz aýdyp bersin. Gaçgak. Men inim bolmaly. Näme? Inim? Biz äfen iniň wadygyny bilmäniriz. Bu ýerde nämeler bolup geçýär? Ahmet, çağırın nökerleri. Bu ýerde dönükler var ýaly. Qassanma. Goý gurlasyn. Muny hutşaň ödemilýändir. Siz näme hiç daha düşünmediňizmi? Kasym bize dönüklik edýär. Bolly betet. Kasym biz üçin jany bermäne taýyndyr. On köşke öpalygyny göre gelýäňiz. Gowsa ilke bilen biz ol garakçyň öýde bilen gurlaşyp görmeli. O garakçy bilen gurlaşýançak, bizim parymyzy qırgyna bererler. Qırgyna berjek bolsa, onda mümkinçilik bolupdy. Bu ýerde başga bir zat bar bolmaly. Hem rajan dogry aýdýar. Sabırly bolmaly. O gaçkan özüni görmeli. Bolýa da onna. Gurlaşyň şol gaçak bilen. Eger ertir ýerden eçel hiç zat bilmeseňiz, men ol gaçkagy öz elim bilen öldürür. Sen o gaçkagy maňa görköz. Bor Hemrajan. Gaçka görkedeýin.
Dünýäň hileti ýetikdir Emrajan. Bu nädip beýle bolýar, Mejit baba? Men ähli zady hökman bilmeli. Feweşleň berine men ganymlar bilen başa-baş durup gylyç salşamda bir nöker ölmediniň öňýany men aýalymy tanaýanyny aýdyp jan berdi. Ana şondan soň men aýym günüm tutulup dünýäm tüme batdy. Ağır feweşlerden başgalyp çykyp bilmän goşuny qyrgyna berdim. Soň bolsa gamyň girdabyna düşdüm. Bu ýagdaýy gören şogulçylar meni ganyma baglap şamyda garşy goýdular. Taňrym men ýarymyň päkligine şüphe edişim ýaly. Meňem päkligime hemmelerde şüphe döredi. Is oyunçy. Men on oyun wagdy boldum. Iska düşüp ejir baryn çekdim men. Hiç kim men hatyratyma düşüneti gelmeýe. Sen meni ýuzgar etdiň. Sana duşan günüme nälet bolsun. Inne bargy tordy. Sen arasalyňa meni şu ködören üçin hemmeler meni dönüklikde aýplaýarlar. Bu arada hiç da aýdatyň ýerine okmy. Men sen pikir edişim deden pekdir. Sen gözleň kör bolupdyr. Ulaklaňam ker. Senin meni görmerdiň. Eşitmerdiň. Adam ýüregi Taňryň öýüdür. Allah Taala hemme zat görýändirem, bilýändirem. Sen tow edip, sowap baryn adamnyň. Sen ejir çekip ömrüň kül etdiň. Sen özüňe aklajak bolma. Günäňi boýnuňa al. Men deýnem bolsa, ahmyrdan noly göz ýaşlarym süpürüp maňa bir salym seredip durdy. Soň bolsa, Ey men, wepaly ýollaşym. Men sen wetwagtlyňa gynanýan. Sen çekýän jedirçe palam. Çekip çıdardan ağırdığınam duyyan. Şoň üçin häziriň gözüm gyljaň çykarda men detemden şeýle bir batly ur. Hatta soňky demimem ilteşik galaýmasyn. Ýeron soň näme boldy? soň bolsa. Pesay sesi bilen hoş gal. Men ömürlük ýollaşym. Belki men ýoklugymda öz bagtyny tapardyň diýip giýjäň içinde men gözümden gaýyp boldy. Näçin sen men beýle jewrete dowar etdin? Näçin? Sima. Men günämi geç. Mejit baba, sen men atam goran adam. Söwüşlerde ýeňilmedek adyna munafik bolanyny eşitdim. Bärde hemme zat belli. Ganymlar daşyňy torgurap, yalan töhmetler bilen sen gözüňe apypdyrlar. Bu ýalňyşlyk hemmemize tapak bolar. Indi men seni hiç şaňada goýbermen. Sen men ýanymda bolarsyň. Men sizi çöl ähli adamdan geçtim. Eger menne size berer ýaly başga da zat bar bolsa aýdyň. Men siz üçin hiç zadym gaýgyrmaryn. Ýok Emrajan. Sen ýygyňy düşüp barýan adamlaryň ählisi sana jany teni bilen berilendirler. Sen bize egtilmez bagt berdiň. Biz sen ömürlük guluňyzdyr. Ýok, siz gul bolmarsyňyz. Biz siziň bilen bir döwüm çöregi deň bölüşip ýaşarys. Erkiňiz eliňizde. Men bu aýdanlarymy ähli adamlara aýdyp bilersiň. Ömrüň uzak bolsun Emrajan. Hemra, Abdülmejid'in aydanları barada oýlandy. Oň hasratyny ne hiller bir çäre tapmak isledi. Emma oň çäresi ýokdy. Onu ýakýan ışk ataşydy. Hemra şeýle pikirler bilen u kagdenni duýman galýa. Sehel salym geçmeke täsin bir düş görýär.
Adamlar, gelin ahiri. Gelin de, näme saklanýaň? Salamu aleyküm ýaşurlar. Gelin geçin oturun. Oturun. Oturalım adamlar. Bir yatan yigide kim diýerler? Hemrajan öz oglumuzdur. Biz bu yigit doğulary bäri ýanyna bolup ýörüz. Öde ýaşy ýigit ekeni. Eger bir ýigidin ýüti bolsa, has azap bolardy. Bağı erem diyen bağda Şahruh Han'ın hürlükka atlı kıydı var. Şey diye. Nesip bolsa şo kıydı, şo oğlanı nikalap bereysek niçip bozuk bordu. Bunda näme? Şahruh Han'ın neydi? Hürlükka gelsin. Koy has çalınsın. Hani yer Hemrajan? Yürüm adamlar, yürüm hani. Nikah gelin. Yatmazsam Allah, yine oldu. Ey gözel gyýyz, adyňyz, asl zadyňyz kimdir? Adım Hüýrlükka. Atamyň ady Şahruhşadyr. Jaýym bagy Eremdir. Ey ýigit, siziň adyňyz nämedir? Meň adym Hemra. Atamyň ady Hysrawşa. Bagy Erem nirede bolýar? Bagy Erem 500 ýyllyk ýoldur. Beýbe, uzak ýol eken. Başga da geçelge ba. Eger ýyhtyýar bolsa, 40 günne de barsa bolar. Hüýrlükkajan, uyam, sen edýäniň näme? Bilseň bu toýny kasyň üçin däldir. Bu ýigit asla sana taý gelmez. Oýun okudun. Bu ýöne keje bir düş ahry. Sen näçin men oýurdun? Endi men onu görüp bilmeýän. Sen bu karda uklap düş görýäniňi men nereden bileýin? Sen meň çalýan sadymy dinläp oturmanmydyňmy näme? Sana näme boldy uyam? Sen näçin aglaýan? Bol aýt näme boldy? Men endi onu görüp bilmen. Mene düşünýän nälerini kime görüp bilmersiň? Hemrany. Kim o Hemra? Sen näme hakda görleýän? Hemra bilen nikah gıydılar maňa. Men endi oňa ýaly boldum. Sen bolsa men düşümden oýurdum. Biler bolsaň, şeytanyň oýny kändir. Sen henidem şeytan oýnap oturandyr. Açyl okudun. Men ýoksa hemme zat gawaýdan özüňe gel, oýun. Sen onu beýitmersiň. Hiç kime de aýtmarsyň. Düşündiňmi? Bu men gören düşüm. Onu hiç kim bilmellerler. Onna sen maňa bilbil goýan berersiň. Menim sana Hemran tapmağa kömek ederim. Näme? Sen maňa Hemran tapmağa kömek etjekmi? Kömek ederim Hüýrlükkajan. Sen men uyam ahry. Men sen hasratyňa düşünýän. Çynyňmy uyam? Elbetde çynym. Hüýrlükka, hüýr dağpıranyň aýdanlaryna ynandy. Hemra bolsa, heniz oýanmandy. Ol öz persi bilen göz açyp ýumaz salmaň içinde çeşme çaýly gözel ýerlerde bolýar. Persiniň diýdaryndan ganyp bilmän garap oturýar. Taňryň ýüreklere salan ışkody lowlap tutaşýar. Indi olar bir-birinden hiç zat aýra salyp bilmez. Ey Taňrym, olar gözden nilen gorap saklawer. Hakaşyklar Hüýrlükka bile Hemra uklarynyň oýanyp aýralyňlaryny çekerler. Dady perihat ederler. Soňam gustap atyp ışkyňlaryny duýarlar. Olary özüň gara yaratan. Cemil, bu bolan zatlary sana aýtmak, ýazdyrmak, iştirmek maňa gatagyr düşýär. Ýöne sen ýaz Cemil, ýaz.
Näme? Tapma da etdinmi? Tutun onu. Kaldırın bunu. Dur yerinde. Yine su tep. Yeri. Näme aýdyp bilersiň? Saklanın. O ýigidi näme üçin bu ýere getirdiňiz? Haýryň. Yer goja. Sen mi ýördi näme işleýän? Edýäniň näme? Sen onu boşat. O şany körlerine garşy durdy. Şoň üçin men buyruk ölüm. Ýöne men oň günäsini geçäýdim diýen. Gowsa bu güjügi ilki ýagşy taýgyladyp soňam zynnyny çüýrüsüň dogry boldy. Sen onu etmersiň. Näme üçin etmen? Seretap bol goja. Birden men pikirimi ütkäýmesin. Men oňa ölüm jezasyny beräýmegem gatakmal. Näme jezaň bolsa maňa ber. O men şägirdim. Oň ýagşysyna da, ýamanyna da men jogap berýän. Beýle bolsa bu gojanym tutun. Goý jezasyny bileçeksinler. Biz on jezalandyryp bilmez. Näme üçin? O şaň adamsy. Bolan näme? Oň jogabyny özüm berýän. Aklyň aýdan. Birden şaň gazabyna galaýmaly. Betediň hani? Bu ýerde näme bolýar? Ahmet Gödir, sen hemişe bir işin aňyrsyna yetmän netije çykarýan. Gowy däl. Sen goşulma Kasım. Ikiminiň dawamyz hini gutaranak. Dogry aýdýan. Gutaranak, gutarmadan biz hemrat çagyrýar. Näme ardyň boldy? Şo ýerde aýdardyk. Seyit ata, men şu ýerde garaşaryn. Bolýa, oturuver. Men sana öz başta kereket etme, kata kerediyen Ahmet Gödir. Ýöne men öz başta kereket etmedim. Kanunyň buyruk alsaň bulan jezasy ölüm. Ana şoň üçin men bular jezalandyrmaly diýip buyruk berdim. Ketdiňi bil Gödir. Indi sen mollaňmy berdi buyruk berýän. Dogrudan Ahmet. Näme üçin biz bilen maslahatlaşman öz başta kereket edýär? Ya bizi ätgermejek bolýarmy? Şadadalar. Sizi ätgermedi ýaly. Men kimmişim? Berekella, doğru düşünüpsiň. Kim bize boyun bolmasa, oň jezasy ölümdir. Onu siz aýdylan bilen molunda çaltyra Kasım Gödir bilen ýola düşüň. Şamyda biziň barýan habarymyzy ýetirin. Häziriň özüne ýola düşýäs. Netip bolsa, bizem iziňizden ýeters. Bolýa. Biz häziriň özüne ýola düşeriz. Hytryw şanyň galasy. Sağ halim gelýär, başlayın. Men sizi ýöne ýere ýygnamadım. Siziň maňa ýazan ýazgylaryňyzdan men habarym bar. Olary çintkap okap görýän. Ýöne näme üçindir? Siziň ýazýan sözleriňizden dünýäniň panylygynyň, peleň keşliginden, gaýry işleriň azalyp şer işleriň köpelýänliginden, harsy dünýälikden, magşuň doňýürekliginden deýrenilýän sözlerden başga zat eşitmedimle. Siz diňe bir özüňiz del. Adamlary gama batyryp, näme onaň aňyny bulajak bolýaňyzmy? Ene diňleň, köňlümli mehnet gorkusyna goýdy haryzar. Ýa-da geç hyýalyňdan muşakkatdyr bu keçik bal. Ýeri, bu näme bolýy? Siziň araňyzda duran
Sakı Şahir'i mübarekledim geliye. Şahir sen nerede? Men berdi Şahälem. Didar kayıp diptirler könülür. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Aramızda menzilişte kıyım olur. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Hemmemiz yüzüp var yaz kemide. Ey bu dünya aklı yeten bağ mıdır? Aslı ayrılıktan kurulan panıda. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Sınır uçlar dünya köngül vermenler. Yer kim mesiptir mundan armansız. Ömrüne ötkenini duyman yörmensiz. Dostlar gelin didarlaşıp duruluyun. Şahälem, men senin huzurumuzda. Berekellah Şahir, berekellah. Men sen şığırlan hemişe okarın. Başımırdım bugün ışkın dadını. Yar yetiptir bugün aynı yaşına. Kurban gözü bilen kalam yaşına. Sögdüğüm göz bilen kaşı gelittir. Könglim ister yarın bäri kararın. Hıyalımda yar dülpün dararın. Tap getirmeyen yürek kalbim kararın. Bugün ışkım hetten aşı gelittir. Aperi. Berekellah inim. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Yeron son. Oğlan tapıp bildin mi? Tapıp bilmedim. Edil yer yudan yalla. Men şaň öňünde täze şığırlama okujakdygyma söz berdim ahyry. Eger sen ol oğlan tapmasaň meni ýüzi gara edersin. Doğru. Onu tapjak bolmaly. Onu tapıngda işi gara kalmış. Senin sözler maňa näse para diýen? Sen oğlan boşatmadyk bolsaň, bu ata oğlan meň elimde bolmaly. Inni bu art gurundan geregi näme? Yer gaty bolsa öküden görer etjek bolýarmy? Oğlan tapmaly. Gurun tordy. Oğlanyň torwatyna başga da ýazgylar azel. Ha, o azelli. Bak men baryny padşaha berdim. Näme üçin berdim? Näme üçin berdim diýsen? Yer bolýaly haw. Haw salat şeriýal zat ýok. Ey Tanrym, ýalnys şaň özi maňa hormat etdi. Ne bar gutordy. Bar gutordy. Hani ejidlemen betet. Bar gutordy. Ödün el al. Gutordy. Oğlan tapılmasa, men sana başga bir şahirin ýazallaryny tap beren. Yok. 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 Maňa diňe şol oğlanyň ýazanlary gerek. Eşdiýäňmi? Men sana gaýtalap aýdýan. Maňa diňe şol oğlanyň ýazan şygyrlary gerek. Onu nirde olsa da tap getir. Tap getir. Bar git. Yoksa işimiz pırrık. Bor. Meni jagada olan hökman tapar. Yok, maňa hiç zat aýtmaň. Aýtmaň hiç zat. Men bilýän bar gutordy. Maňa hiç zat aýtmaň. Şahım, olar gelýärler şahım. Olar gelýärler şahım. Tanrym asan etdi sizin müşkülüňiz. Gaýdyp gelýär. Sizin algyr guşlaryňyz şahım. Olar gelýärler. Näme? Gelýärler şahım. Gelýärler. Üç günlük ýolu bar. Dag bar arada. Biz bu uşla alyp geldik şahım. Bu uşluk şahım. Olar gelýärler. Ay onu näme dur? Ýörüň garşylalyňa. Yürün şahım karşılayın. Şahım. Geçin hanım. Sen berdemi? Görünsene ey oğlan. Berdi. Arman adın tutup bilemok. Tutorsun adımı. Yine tutorsun. Süýjü sözler bilen yüküm yetirsin. Her gün yerden peryat etsem, yırtıp yakamı çäk etsem, yetermi gülüm sana? Senin yokluğunda gitti sabır kararım, başım galli, gaýgy bilen dumana. Sen menin köňül hoşum muradym, bırakındı yanım, yoktur rowana. 3 ay boldy. Menin köňül hoşum ýok. Ýaglamakdan gaýry etken işim ýok. Kada okuy,
Cana gelip deyipdir. Bu mehneti Allah bize veripdir. Ayrılığın yükü beylim egipdir. Sözlesene. Arttırmada kıynancım. Sözlemeye saklayın mı? Yok, kurbatum. Yok. Gam çekme canım. Oy müllesi versinler. Hayiş ederin. Hemracan gelenine bağırın aydarın. Sabredin makali. Sensiz ömrü Allah bana vermesin. Gözden salayman. Gülcemiyle gideli kıydım. Beyli hala. Taşlak gitmerim yari. Beydime bağlam. Gitmesek olmaz. Hoş hadi, yürü. Hoş hal. Akmaklar. Men hemmedatdan habarım ma. Siz näme üçin Atabege meň adymy beripsiňiz? O meni öldürecek boldy. Menne başga hiç ýyl alaç kalmady. Sen men gadabymdan gorkmadyňmy? Korktum. Ýöne men oňa galanyň goragyny berki diýerligimi, adamlarym şoň üçin barlaýarlygymy aýtdym. Men sen dogry aýdypsyň. Kelläňden diýinme jap bolsaň, inni ýalňyşma. Ýalňyşman, andyçýan ýalňyşman. Ýöne men Antalýanymy nerden bileýin? Sen bilmeli. Sen ähli zatdan habarly bolmaly. Edil aýdyşyňy alyp bor. Hükman habarly bor. Ýeren soň, ol jaňyňdymy? Howala, ýygnadykla. Bizinni adamlarymyz ýaraglandyryp biler. Howa, şeýle. Siz onu häziriň özünde nökerleňizi ýygnaňda. Bedel hanyň mülküne talan salyň. Talan salmaly. Olar goşunlaryny sürüp üstümize gelseler näetmeli? Wah, maňa geregem şoda. Bu ýerde men öz maksadymma. Ýeren soň. Bedelhan kim? Bedelhan Hürlükkan ağası. Men istada düşünmedim. Hürlükkan ağasam mı? Hova, Hürlükkan, Hürdak Pıran, Kavi, Bedel atlı doğanları var. Bedelhan bir gıyda aşık bolup, İrem mağından gaydı. Aho, ağam Bedel. Dur gitme. Gürleşel ahiri. Inni maňa bir ýerde durarlyk kalmady. Aho, doğun, aklın aylan. Atamız rekimdardır. Atamızın yanına vardı, ayağına yıkıl. Sen bu işlere koşulmasan gowarynin. Sen bizim uluyumuz, miras düşörmüz. Dur gitme, dur! Yok, Kavi. Maňynda ýyda ýol ýok. Men atamyda aýtjak zadymy aýtdym. Şa tagtyny oturmak sana nesip etsin. Sen bir gıyda aşık boldum deyip bizim barymyzdan geçip bilmersin. O denan üçin men janymdan geçmäge taýyn. O meň ýüregime ýeledi. Men onsuz ýaşap bilmen. Aho, ağam. Adam zat öz lezinne durmaya. Olar maksadyna yetmek üçin and içýärler, awýalaýarlar. Soň bolsa wadasyny undaýarlar. Beýle häsiýet olaň hemmesinde bolmaýa. Aklın aylan ağam, atamyzyň gazabyna galma. O seni gaýdyp ýyzyňa dolanmaz ýal eder. Men akbarymdan nalaman. Görýän ol seni saklap bolmajagam eňdiýä. Allah nesip etse bir ýene de görüşeriz. Haçanna şahelem, sen aydanlaň okanna, sadadan düşnükli bolmalygyny unutma. Arkaýyn bol. Men düşnükli etip ýadýan. Şahelem okamaw gowary. O sen ýadanlaň hükman okar. Ana şonu, zalimlaň eden ehli hyýanatlarynyň üstü açylar. O nähil hyýanatlaň? Sen ýadýanmy? Hawa, ýadýan. Onu sen bilersin. Bedelhan, Erem mağından gaýdyp, öz söýgülisi Şahydyna gowuşdy. O häzir ulubur ýurdun tagtyna şa bolup otyr. Hiç kime boyun eğmedik Bedeli, Hısravşan karşısına koyup, Ahmet Wezir özünün yaman niyetine amal aşırmağına başlaya. Ol, Bedel Han'ın iline talan salıp, mal garalarını özü bilen alıp gaýdy. 3 ay boldy. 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 3 ay
Edir sizin aydısını ziyan ettik. Bederhan'ın merkini verdik. Berekella. Hani Callı nerede? Callı mağalları yigitler bilen sürvalık kayıttı. Bar senem onun yanına ol. Leppey, çuv canıvı. Adamzadın en gımmatlı zatı vicdanı bilen levdedir. Her kişi öz sözünün üstüne durmalıdır. Yoksa onun hayvanının tapavıdı olmaz. O doğrudur men hükümdarım. Hükümdarın kalbına eziyet veren zat nemek? Şonu bilmek bize müyesser etsedi. Onu siz men bilen açık gürleşmeyen başarım. Biz sizin hizmetinizde men hükümdarım. Dünyanın kalbın bilen duymanı başarsan, ona yetesi neyem var? Yani göğün kuşun uçuranın bilen isleğin hasıl olup durmaya. Ulalekli meydanıngam hemme güllerinin açılmayan bellidir hükümdarım. O aramazdan bediyene de süyücü hıyarlığın arzuları bilen yaşayar. Hükümdarım, neyem için siz kulağa yakınlı sözler eşitmekten kaça duruyanız? Neyem için öz duygularınıza karşı gidiyanız? Tanrı size bağıt payını veripdir. Neyem için siz yaşayışın lezzetini görüp yaşamayanız? Bu dünyanın derdi ağır. O dert hemmenin başında vardır. Hükümdar, yaşamak, qarramak, ölmek ve bizim terimiz edilendir. Bunu ütüdüp olmuyor. Siz neyem için men kimdiğimi soramayanız? Sizin kimdiğinizi bilmek bize hükman, nel hükümdar. Berde hemmeler hanıma hizmet ediyorlar. Hanım olsa sizi tağıta çıkardı. Devam et. Buna qaramazdan siz bize yad adam. Eger hanıma mırdat bolaysa, sizi tağıtınıza uzak oturtmazlar. Hükümdar, sen nesibäňde bar zadyn aldın. Inni öz uğruna gitsen gowulmaz mı? Eger men gitmesem şonda näme bolar? Onna ferasap bolun. Sizin kastınıza çıkarlar. Akmaklar. Kim bana karşı çıksa başından iner. Men hanıma şalığı, qoracağımı vada verdim. Men vadamda da durarın. Oy dünýäň tämirligi size saklansın. Hükümdar, hükümdar! Bağışlan günahkar kulu. Dinlen, başa gelin, başa gaylığı. Tözlen ökör näme boldy? Et günahmi, dilim dillenmeyer, yitirdim hoşum. Bol gürlü. Birdenke, oslaksız seher sağınna. Hatıravşan koşunu, dökülü sonunu. Hatıravşa? Hava, hatıravşa. Tözle soňy näme boldy? Gelip ile, talan sallılar. Karşı durallar, yesir allılar. Yitkuludan mollu hükümdar. Koşunu ayağa garlaryň. Ganymlara garşy görüşmek gerek. Söwüşe taýýar bolun. Leppey hükümdar. Qızıl takır düzlüğü. Koy iyilime bolsun noş. Ağım tutsun elimi ihlasımı nar eyle. Yüreğim telvas urup aşkım eylemese coş. Hürzak bura, sen bana hemra şu yerde diýip aýtmadyňmy näme? Sen onu görüp bilmersin. Basın bu yere kaw bolar. Bize bu yerden çaltyrak gitmek gerek, uyam. Eger kaw gelýän bolsa, onda bize bu yerde durmak bolmaz. Gideli huyruk gajan. Hana sen bolun. Yassam kebem zemine tawa. Hakylyk hemrajandan galsın. Ine, hakyky jomart diýip şoňa diýse bolar. Beyle kudret Allah tarapyn verilmedik bolsa edip bolmaz. Ene jomart bolmak herkime başartmaya. Jomart bolmak üçin ozaly bilen sabırly bolmaly. Allah Taalanyň gadabyndan gorkmaly. Galy berse de kazan dolup bir gün öljeňi unutmaly. Owa, o diýeniňe dogry. Munşa mereke çörek beren üçin Hürlük gajan, biz hemrany hiç yerden tapyp bilemzok. Gideli, sen bu bolşuňa bolmaýa. Sen beýdip otursaň bir belaň üstünden bararsy. Uzak ömür yaş verdi. Hemrazanyň ömrü uzak bolsun Allah'an. Hemran ağalarının zatlardan havarsyz bolanmagy meni gatyk inandyryr. Gynanma. Tanrynyň emrine kaýyl bolmadyklar müň mürhubbat bilen ömrüne tüýerler.
Belki soň ýene aýlanyp görürse? Ýok diýdimmi ýok. Men Hemrany görmeni hiç ýere gitmen. Adamlar. Dünyada sahylyktyn gowlat ýokdur. Şoň üçin edenin berenin müň bolup ýene Hürlük gajan, indi sen şeýdip oturjak. Bu giden adamlaryň arasynda weliler bolsa näme? Biziň sırymyz açylsa tutorlar, satarlar, gulgyrnak ederler. Inni bollu bez, ýürege düşmäň. Gidin şu ýerden. Onna sahylygyň güýjü nämedi? Ol jomartlykdan ýaňa erwet işler edenen bolsa, Taňry oň günäsini geçer. Goý Allah Taala biziň günälerimizi geçsinne. Güzap gülerine göwnüm gowmudur, pelek. Eger sen ýeriňe bolsam, beýdip maskara bolup durmazdyň. O sen işinde näme üçin ağladı? Gowsa görür. Indi sana inanmaýar. Sen öz kejirliň bilen bizi howp astyna salýaň. Sen barbyr maňa düşünmersiň. Sen hoş sardaşymдар sowuk sözleri. Saklan hürlükka. Kawy, näme üçin geldin? Senni geldim. Uyam. Näme garaşmanmydyň? Ben Hemra atly bir ýigidi gözleýän geçdim. Eşden bolsaň, näme aýdarsyň? Belki sen maňa Hemrany tap berersiň. Sen kejirligin seni bolmazmy? Ýörgüdäli. Sen meni ýere alyp gitjek bolýan. Baranda bilersiň. Münatyň ýydyna. Kawy, sen näme üçin meni ınsıcansyz çolo ýere getirdiň? Bu takırda bizi hiç kim görmez. Men bu yere ağamız bedel çağırdım. Atamız bize bedel görmek adagyn etdi. Şoň üçin bedeli şu yerde görersin. Şondan soň belki köp zada akıl yetirersin. Uyan. Hürlükka, sen men aydanım bilen bolarsyň. Bilip koy. Salam ağamcan. Gorgunmy uyam. Seni görürni öýtmendim. Ikimizin görüşmänmide köp ýyl bolanlar. Bu nädip beýle bolýar? Asly sen tanar ýaly bolmansyňa. Işgyň derdi seni ýakypdyr, saralyp solupsyňa. Hawa. Atamyz ganaty myryp, eremden kowandan soň men garramak bilen boldum. Seni bu ýagdaýda görýänimi gaty gynanýan ağamjan. Gynanma ýozum. Men ödeden işime. Bir jigem ökünemok. Atamyz seni ýoguldarapdyr. Hey beýdi we bir kösemek gomy. Kawy, sen ýagdaýyň görkezmek üçin meni bu ýere getiren bolmaly. Kawy sen goramak isleýär. O sana insan ömrüniň gysga bolýan naýdasy gelýär. Onsoň atamyzyň gadabyndan goramak isleýär. Ýöne meni medil sen ýaly öz söýgümden dänmen. Men Hemrajany söýýän. Men onsuz ýaşap bilmen. Goý atamyz meňem ganatlama gyrsyn. Ýok, ýok. Ýok, sen ýalňyşma. Hürlük gajan, oýlan. Oýun näl bir iş. Hoş gal ağamjan, men gitmesem bolmaz. Gitme. Gitme uyam. Meňen tek sana aýtmarly atlam bar. Dur gitme uyam. Qydylgala. Hay berekella, şonu aýtsana. Eýilsene silsin, göwün asylsın, şadlygyň şowkuny, dünýä sesilsin, şahym, şadadalara, saglyk dileýäs. Dedejan, ardymma. Aýtsyn balam. Aşlyk eken, baran ýerimiz gaty. İýilimiti, gatoňur hem iteti. Halkyň haly maňa çekdirdi gamy. Aşyra dargatdym bütün gallamy. Ağalamyň gallasyna mallym men. Mätäşlere biraz ýarna boldum men. Günäkär men. Aşlar kändir oglum. Olar doýurup bolmaz. Gallan dargatsaň dolanyp gelmez. Beýik şahym, beýik şahym, Bedel hanyň goşuny gelip döküldi. O ne goşun? Senden ökör. Näme boldy? Her tarapdan ençe nökörler elli. Şah mülküne ziyan ettiler. Şah'nın söyleyen atını alıp gittiler. Bedelhan pankilli akmak.
talep ediyen menden ençe kan dökmek. Täze tahtın köşkeywanın yumuyurun. Etin kurtlar yer, süngün gemiyurun. Ülkesini ederin yer bilen yeksan. Yavaşa tayin malın. Beyik şahım, dinleyin kulun sözünü. Oymak gerek o neketin gözünü. Beyik şahının karşısına hücum etye. Bu bolyan da atmıdır. Kimmişsin ol? Size hayvat atmağı etti dergali. Bedelhan'ın yurdunu goyran etmeli. Koy kime hayvat atyanı bilsin. Tamdırı çöreği kazanına yapmasan, nanın küle kaçcanır. Tüz vakti ösürünü, koy almıtınam altınını. Vah, son nizeni. Bedelimiz bellisin. Koronsok, özümüz betbaktıklayına batırız. Beyik şahım, inni beyle köpe oylon durman, hücuma geçeliyim. Kim hücum etse, şonam yener. Demek ilki biz hücuma geçmeliler, şeyle mi? Şah elim. Göğnüne melar gelmesin. Bu jahanna gülür yüzün solmasın. Şahzadalar sağlığını yerini kör. Koşun serkerdelik ornu tutar. Hani men oğlum? Arka yönden iman köysün arslanlar. Kaysin kılıç sıyırıp atatlanacak. Düşmandan ağranıp yerine salacak. Kalacak mı sizin namı satsınlar? Çıdara artıkmış takat yok menne. Siz var kanın. Men mi ata atlanacak? Anam olsa, ruhsat bolsa giderin. Düşman bilen hasaplaşıp kaydarın. Berekella oğlum tamam şeyledir. Täze tağta Hemracanım eyedir. Atlan oğlum atlan. İşin olmasın. Düşmanlar zarvınlan lerzane gelsin. Kasım Gözir, Hemracan, men yanıma gelin. Kalalarınız yürüyüşe tayar olup durun. Eşittiniz şanın edenektini. Hemra vada verdi täze tahtını. Yüreğini berip durul Hemraga. Hinni gider almadığılızın bermäge. Ha kardeşim. Neçik bollu oğlan gör. Suw getiren küýde döwen bar. Altın yırdık. Gör näçede gönünlük. Kayta yine günäkäri bizdendik. Berekelle allı galyp sıradan. Biz berde bir tüýs iş aýdan. Şadadalar, sizi şeyli söýýärin. Adyňyz eşdemde bir gez galýaryn. Islegim, arzugum size baş goýmak. Asly pekden bolan pekler söýmek. Emma dädiňiziň söýüşi ýagdaýly. Siziň bilen sowuk sala bir hili. Doğa tumur edilenemeň diýe. Walla. Size gözüm gıymaya. Ahmet Vezir, dur gitme. Ahmet Vezir, edil yüreğim mollum. Ölümüdün, içkin saram millin. Köre hata görünüp dura gözüňe. Ünü sen vermedi aydan sözüňe. Söýme ýaol, söýýädiňe Hemrany. Sizi siltey tutýa, Hemrady jany. Şalälik bolly kırnakdan molan. Göwün mülküňizi salar ol talan. Goýber meni. Kanun ýokça ganymyň. Yok şad adam. Şaýanyny o bolmaz. Biz bir iş tutarız. Hiç kimse bilmez. Dädejan, eşitmediň ardymyz. Hemra bilen bilek istek diýäsmiz. Hemraň başı ýaşdyr, bel gahallanar. Bolmasa bir iş bolaýsa, kıyamet bolur. Biz körpe dogondan aýrylyp bilmer. Dädejan gideriz biz durmarız. Yalňyz galmaklyga ýene takatym ýetmez.
Şah elem yersiz hiç bir söz aytmaz. Emma bu yerde tecrübe lazım. Bedelhandan hiç qaytogul görülmez. Edil koyunu qurt darandan inay olmaz. Sen sözlerin doğru vazir. Tecrübe lazım. Koy gitsin Hemracan. Qalayın özüm. Dedecan, qalsınlar. Yalnız qalma sen. Yüreğine hiç hovatir salma sen. Bile gitseniz esen bolar başınız. Jem bolsanız şoğlu bolar işiniz. Yolunuz ak bolsun, yollaşınız hak. Gelin men sizi bir bağırma basayın. Antur. Kim varsın? Antur. Cemil. Oğruva. Diyanı sana. Aşak kolya. Tutun. Onu saklan. Cemil. Dur. Tutun onu saklanma. Dur diye var ya. Saklan onu. Dur. Dur diyen sana saklan. Tut onu. Tut. Yürü kaçacağım. Hadi önüme düş.